Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleýär Azatlyk radiosi. Efirde Dünya Türkmenleri. Gepleşigimiziň bu gezekki sanyny Irakda ýaşaýan türkmenler we Islam döwlet toparynyň jeňçilerine garşy alınıp barylýan söwüş meselesine bagşlaýar. Ma'lum bolýar, Irakda Mosul Islam döwlet toparynyň jeňçilerinden ýygyny almak uğruna söwüş barýar. Şol wagtda Golaýda Kirkuk şäheri Islam döwlet toparynyň jeňçileriniň hüjüm eden toparyndan arasalandy. Bilinişi ýaly Mosulda Kirkukda etniki türkmenleriň kowçum bolup ýaşaýan ýerleri hasaplanýar. Eýsem häzirki ýagdaýda Irak türkmenleri nähili ýagdaýda. Azatlyk radiosi Irakly türkmenleriň şu fursatdaky aladalary bilen gyzyklanyp Irak türkmen frontunyň dolanýarjy geňeşiniň agzasy Kürt dolanşygyny Erbiliň türkmen halk wekili Aydyn Maruf bilen söhbetdeş boldy. Bu söhbetdeşligiň mazmunyny kärdeşlerim Sehra Gulamnawy bilen Döwlet Baýhanyň dinleýär. Irak Türkmen frontunyň dolandyrylşyk geňeşiniň agdasy we Demirada Kürt dolanşygyndaky Erbiliň türkmen halk wekili Aydyn Maruf Irakda özüni Islam döwleti diýip atlandyrylýan terrorçy topara garşy harba operasiýalaryň gurnulýan ýerlerinde etnik türkmenler hem barmy ýa-da ýokmy? Türkmenler asuda parahatmy? Çok sağ ol. İşte yerleşim bölgeleri bellidir. Silafer, Musul, Erbil, Altınköprü, Kerkük, diğer Rusul'u bölgeye uzanan bir bölgede Türkmenlerin varlığı bulunmaktadır. 3 milyon Türkmen bir bölgede yaşamaktadır. Bilinşýärli türkmenler Irakdaky esasy etnik köpçülük halklaryň biridir. Türkmenler Irakyň beýleki ýerlerinde bolýarly Demirgazyk Irak Kürt dolanşygyny hem esasy etnik köpçülük halklaryň biridir. Irakda türkmenleriň ýaşaýan ýerleri müňlerçe ýyllardan bäri bellidir. Irakda etnik türkmenleriň aglawy köpçülükde ýaşaýan Talafer, Mosul, Erbil, Altınköprü, Kirkuk, Duz hormaty ýaly şäherleriň ýerleşýän tewtinde 3 milyon türkmen ýaşaýanlar. Irakda türkmenler Baas partiýasynyň hökümetde bolan makaly ondan soňky döwürde we Islam döwleti diýilýän toparynyň hüjümlerinden soňra bu sebitde ýekirilip gelinýär. Gynantam şu wagt içinde Irakda türkmenleriň şeýle ýagdaýda ýekirilýändigini dünýä siýasatynda esas rol oýnaýan döwletler ünsün düşürdi. Iň merkezi Ýewropa Birleşigi Irakda türkmenleriň bardygyny ikrar etmeýär we olaryň çekýän kynçylyklaryny gün tertibine getirmeýär. Meselem anha Golaýda Mosul üçin harba operasiýa başlady we gynantam hiç kim etnik türkmenleriň köpçülükde ýaşaýan Talafer tewtini awanýan hop barada söz açmaýar. Ýogsa Mosul operasiýasynda nişana türkmenleriň esasy güýji bolan Talafermi? Şoň üçin biz Mosul operasiýasynyň sebäbi Siriýadaky ýaly ikinji halak paýjygasyny öwürmeginden howatyrlanýar. Mosul Irakda paýtaht Bagdatdan soňky iň uly we ähmiýetli ikinji şäherdir. Mosulyň köp sanly etnik halklardan emele gelen ilaty 3 milyondur. We ol ýerde Araplardan soň ikinji etniki köpçülük halk türkmenlerdir. 600 000 etniki türkmen Talaferda we Mosulun merkezinde köpçülük hem dağınık bolmayan ýagdaýda ýaşaýanlar. Türkmenlerin siyasi işte bu yüzden biz 100 senedir Türkiye'nin dışında kimse bizi dinlemedi. Kimse Türkmenlerin mazlumiyetini kabul etmedi. Harba operasiýalaryň geçirilýän sebitinde aýdyşyňa diýaly köp türkmen bar bolsa, onda bu operasiýalar olaryň durmuşyna nähil täsir etdirýär. Sebitdäki harba operasiýa etnik türkmenler nähil çemeleşýärler we olary goldaýan hem goraýan barmy? Musul operasyonda ilk şehit olan Türkmendir ama ne yazık ki bunun hiçbir basın, hiçbir medya buna önem vermedi. O şehit olan Türkmen Irak ordusundadır. Mosul operasyýasy başlanmakaly ilkinji şehit düşen bir türkmen askeridir. Ýöne gynansam hiç hürmet bu adişgäri ýa-da guramasy muňa üns bermedi. Ol türkmen asker Irak goşunynyň hataryna sögeşýärdi. Türkmenler Irak goşunynyň bolşaly milli güýjüň hataryna we beýleki durly ýaragly toparlaryň hataryna sögeşýärler. Mosul harba operasiýasynyň başlamagy bilen 4000 türkmen askeri olaryň hataryna sögeşe goşuldylar. Talaferli we Mosully türkmenler hem durly toparlaryň hataryna harba operasiýaga gatnaşýarlar. Ýöne gynansam dünýä medeniýetinde türkmenler barada hiç kim söz açmaýar. Gaýtam Irakly türkmenler ýaly etniki köpçülük bolmayan toparlaryň eskerleri barasynda habar berýärler. Diňe Türkiýede Irakdaky harba operasiýalara gatnaşan türkmen eskerleri barasynda maglumat berilýär. Biz Mosul harba operasiýasyndan soň Telaferde gyrgynçylyk bolmagynyň howatyrlanýar. Mosuldan gaçan terror toparlary Telaferiň üstünden Siriýa gitmek isleýärler. Olar bilen Irak goşuny urşan mahalle sebitdäki etniki türkmenler urşodunyň ortasyna
ýalar öýdüp gaty gaýga edýär. Şoň üçin başda dünýä türkmenleri we galy bersede doganlyk türki halklar arakly türkmenlere ruhy, metbuat, adam hukuklarynyň gorulmagy we insanperwerlik gollawyny bersinler. Olar Türkiýanyň arakly türkmenlere edýän kömegine goşuşsunlar, goltku gollaw bersinler. Arakdaky etnik türkmenleriň harby güýji ýok we döredüljek bolsa da ruhsat berilenook. Şeýle ýagdaýda halkary jemgyýetiň sebitde harby operasiýa gurnaýan goşunlaryň arasynda türk eskerlerine hem orun bermeligini ýola goýmagy arakly etnik türkmenleriň howpsuzlygy taýdan ören wajypdyr. Irak ordusu ne yazık ki bunları koruyamadı. Sebep neticesinde 300.000 Türkmen zorla köçe maruz kaldı. 300.000 Türkmen bu bölgede şehit oldu. Binlerce kişilerimiz kayboldu. Irakdaky etnik türkmenler nähil çykalgalar gözleýärler we nähil geljek planlary bar. Harby operasiýalarda sebitdäki etnik türkmenler diýen çekme diýaly näme edilmeli? Häzirki ýagdaýda dünýä türkmenleri Irak türkmenleri üçin näme edip biler? Silahlarda Türkmenlere katliam yapmak isteniyor. Biz ondan endişe ediyoruz. Türkmenler hedef haline gelir. Bütün Türk dünyasından sesleniyoruz. Türkmenlerin mazlumuna sahip çıksınlar. Biz Türkiýanyň harby güýçleriniň Irakly etnik türkmenleri gollamagyny istedik. Sebäbi Türk harby güýçleriniň sebitde bolmagy laýtada harby güýji we goraw bolmayan etnik türkmenler üçin ören möhüm ähmiýete eýedir. Häzirki wagtda Irakda türk eskerlerinden daşaryn Amerikan, Inglis, Nemis, İran, Arap ýurtlarynyň eskerleri bilen türkmenlerden başga etnik toparlaryň harby güýçleri bar. Gynansaňam şu wada çelini Irakyň merkezi hökümeti we mejlisi türkmenleriň ýagdaýyny gün tertibine getirmedi. Gaýtam etnik türkmenlere kömek etjek bolýan Türkiýa näýlelik bildirýär. Irakyň Türkiýäge garşy edýän çykyşlaryny biz türkmenler bolup ýazgarýar. Harby operasiýalaryň gurnuljak ýerlerine ýaşaýan ýöneki halkyň howpsuzlygy üçin edilmese gaty uly adam mitkisi çekiler. Islam döwleti ýa-ni Daesh terror guramasynyň türkmenleri galkan hökümine ulanmagynyň howatyrlanýar. Türkmenler agyr ýitki çekmediýäli türk goşunynyň Mosul harby operasiýasyna gatnaşmagy bizim üçin ören möhüm ähmiýete eýedir. Sebäbi 2014-nji ýylda Islam döwleti ýa-ni Daesh terror guramasy Mosul we Talafara baryp ýeten mahaly Irak goşuny etnik türkmenleri gollap bilmedi. Muň netijesinde 300.000 etnik türkmen sebitden zor bilen göçmäge mejbur edildi. Şol wagtyň özünde 3.000 etnik türkmen bu sebitde şehit boldy we müňlerçe türkmen dereksiz etdi. Ogol bizi goramadyk güç inni bizi goramadym kadiýan. Türkiýe bilen bir hatarda aňrymyz bir bolan Türkmenistan we Azerbaýjan ýaly doganlyk ýurtlarymyz bar. Şolardan Irak türkmenleri üçin halkara jemgyýetde gollawa garaşýar. Edil Türkiýe ýaly biziň dady periodymyza gulaw atsynlar. Türkiýe halklaryň hemmesiniň Irakdaky we Siriýadaky etnik türkmen oňlaryna eýe çykmagy gerek. Iň azyndan ruhy gollaw bermegi biziň üçin ören möhüm ähmiýete eýedir. Harby operasiýalar makalyny we ondan soňky döwürde dünýä türkmenleri we doganlyk türki halklar Türkiýe bilen birlikde Irakly etnik türkmenleriň arkasynda durmalydyr. Biziň guramadyr jemgyýetlerimizi halkara meçhurde tanysynlar we goltugy bersinler. Bu doganlyk halklaryň milli borjudyr. Doganyň dogana kömek etmegi we arka çykmagy tebii ýagdaýdyr. Türkmenlerine sahip çıkmaları lazım. Irak Türkmenlerine sahip çıkmaları lazım. Hiç olmasa manevi destek vermeleri bizim için önemlidir. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri